Mara vilayatynyň Bayramaly şäherine ilatyň adyk üpçünçiliginiň hususan un, çörek we towuk buğdunyň üpçünçiligi yaramazlygyny galýar. Aşgabatda ýaşaýjylar döwlet dukanlaryna satylýan unyň hilinen şikayet edýär. Bular barada Azatlyk radiosynyň Bayramaly şäherinäki hemde paýtagyt Aşgabatdaky habarçylary 26-njy maýda anonim şertde habar berdi. Şu günler hiç yerde yerli un satılmayar. Dine daşary ýurtlardan import edilen unu 1 kilogramyna 12 manat töläp satyn alsa bolýar diýip Bayramalda habarçymyz habar berdi. Aýda berilýän paýok ununy käbir daşky etraplaryň ýaşaýjylary iň soňky sapar geçen mart aýyna alanlyklaryny aýdýarlar diýip habarçy aýtdy. Türkmenistany döwlet tarapyndan ilaty ýeňillikli bahadan her aý adam başyna 5 kilogramdan çäkli möçberde satylýan un paýogy saklanyp galýar. Onuň 1 kilogramyna 1 manat möçberine pul tölenýär. Adamlar çörek satyn almak üçin Bayramaly şäherine owalardan daňdan gelip 3-4 sagat öňünden nowat belýär. Dükanyň öňüne takmynan 50-60 oly adam nowata durýar diýip habarçy döwlet dukanlarynyň öňündäki çörek nowatlary barada maglumat berdi. Türkmenistanyň döwlet dukanlaryna çörek un we ösümlik ýagy ýaly käbir esasy azyk önümleri hususy sewda bilen deňeşdirilenini arzan bahadan satylýar. Häzirki wagtda Bayramalynyň döwlet dukanlaryna bir türkmen çöreginiň bahasy 1 manat, buhanka çöreginiň bahasy 60 teňedir. Hususy dukanlarda çöregiň narhy 3 manatdan 10 manata çenli çykýar. Onuň ululugyna we galynlygyna görä bahasy üýtgýär diýip habarçy aýtdy. Ol şäheriň döwlet dukanlaryna towuk etiniň üpçünçiligi barada habar berdi. Şu 26-njy maýda Bayramaly şäheriniň Niýazow şaýowynyň ugruna ýerleşýän 51 belgili döwlet dukanyna towuk buğdunyň satylýanyny gaýdyldy. Adamlar birek-birege habar berip derrew 50-60 adam nowata düzüldi. Başga da adamlar geldi. Ýöne gelen adamlaryň ýarysyna ýetmän towuk buğdu satylyp gutordy diýip habarçy aýtdy. Dükana gelýän towuk buğdu 5 guty. Her gutuda 25 towuk buğduny goloý buğd bar. Nowata duranlara adam başyna bir buğddan berilýär we towuk buğdu gutordy diýip aýdýarlar diýip ol aýtdy. Döwlet dukanlarynyň satyjylary Azatlyk radiosynyň habarçysyna anonim şertde beren maglumatlaryny şäherdäki ýokary wezipeli adamlaryň döwlet dukanlaryna jaň edip towuk buğdlaryny özleri üçin aýyrdyanlyklaryny gurrun berdi. Galan towuk buğduny hususy dukanlara satýarlar diýip bir ýaşaýjy habarçymyza gurrun berdi. Garyb adamlardan beter ýokary wezipelerdäki adamlar has aç ýaly görnýär diýip towuk etiniň nowatyna garaşýan beýleki bir Bayramaly Azatlyk radiosynyň habarçysyna içini dökdi. Paýtagyt Aşgabatda da un we çörek üpçünçiliginiň ýagdaýy öwürlük däl. Döwlet dukanlarynyň birine un diňe nagd pul satylýar hemde ýaşaýjylar unyň hilinen şikayet edýärler. Ýöne bir ýagdaý ol ýerde diňe nagd pul satylýan unyň bahasy onuň döwlet bahasyndan 5 esse gymmat satylýar. 8 belgili döwlet dukanyna un nagd pul satylýar. 2 kilogramlyk un 10 manatdan satylýar. Töle üçin plastik bank kartyny kabul etmeýärler. Sebäbi unyň döwlet bahasy 1 manat diýip Aşgabatlyk habarçymyz 26-njy maýda habar berdi. Iň ýokary sortly un ilip satylýan un ikinji sort una meňzeýär. Rengi goýy diýip habarçy aýtdy. Un nowatyna garaşýan adamlar onuň hilinen şikayet edýär. Ýöne şonda da onu satyn almaga mejbur razy bolýarlar. Näme berseler alyberin, entek gelecekde näme boljagy belli däl. Nire varyanymyz belli däl diýip bir Aşgabatda nowata garaşýanlara ýüzlenýär.